İlk ölen elbette şuun bir Türkmenistan bilen Türkiýanyň telewizyon orada soň alym filmler ornaky bir alyp barýan işlerine bir taryhy waka elbette şeýle wakalaryň bolup geçmegine biziň gahrman arkadaşlar gahrman serdamda şeýle mümkinçilikler dönüşür ulsa bolsun aýdýar. Elbette şunkun Türkiýanyň radio telewizyon guramasy teýär taryhy döwür başlaryny geçirýär. İki ýurdun media ulyny akylmakdasyň netijesinde bolsa soňky ýyllarda bir näçe filmler suraty düşürildi. Olardan taryhy şäher Mer şäherine bagşlanan filmi, Aşgabat şäherine bagşlanan filmi, şonuň arkadaş şäherine bagşlanan film bilen belli şäherimiz Magtumly Pragynyň görüjüne bagşlanan filmler ortadan hem şuň tanıştyrışı boldy. Elbette Magtumly Pragynyň bir 300 ýylyň giňden bellenmegi netijesinde bolsa Magtumly Pragynyň dörejligi hakda taýýarlanan filmleriň bir näçesi taýýarlandy. Ine şunkun bolsa elbette biziň dostumyz TRT Awaz teleýelme täri bellenen Yüksel Kılıçkaya'nın Türkmenistana gelmegi bilen bolsa biz şuň şeýerde Magtumly Pragynyň dörejligine bagşlanan arkadaş şäherine bagşlanan filmleriň tanıştyrışı boldy. Bu filmlerin ikisem gahrman arkadaşlar gahrman serdamynyň ýolbaşyny Türkmenistanyň gülle güçleri döwrüni başdan geçirýän bir simbolik anlayan filmler bolup durýar. O ýerde bir elbette arkadaş şäheriniň şunkun dünýede bir dünýä ýaýylmagyna Magtumly Pragynyň orta dörejligini hasda bir tanıştyrmakda, çuňur tanıştyrmakda uly itergi berdi. Elbette şeýle mümkinçilikler, şeýle şertlerin netijesinde biziň TRT bilen hyzmatdaşymyz arkadan uly mümkinçilikler hasda giňeýär. Hunar taýýarlaş okulary bir näçe Türkiýede bolan bolsa, Türkiýanyň jurnalistleri hem Türkmenistana gelip bir hunar kämleşiş okulary guruldy. Sonuň alym Türkmenistana geçirilen bir näçe media forumlara gatnaşdy. Bular hemmesi bir tejribe barşmakda hem soň bilen birlikde hem ýurdumyzyň terradiýumyny işleýän hunarmenleriň bir tejribesini artmakda giň mümkinçilik şertler döredýär. Gelecekde arkadaş şäherine bagşlanan ikinji filmi taýýarlamak, sonuň bilen birlikde hem Türkmenistan bilen Türkiýany taryhy baglanşdyrýan bir näçe filmleri düşürmek hakda işler meýilleşdirýär, işler anyp barýar. Bu filmler ýakyn günlerde bir eýam düşürilip halkymda dünýä halklaryna görkeziljek inanýar. Bir de şeýle mümkinçilikler döredip bilen gahrman arkadaşlar gahrman serdamynyň ulsa bolsun aýdýar. Bilen böyle ýerimizde şeýle hyzmatdaş ösürmekde öz goşanyny goşjakdyň inanýar. Sag bolun.